Ramazan ayda İbrahim Halilullah qadim peygamber. Şoňa Allah Taala bir neçe suhuf iýeripdir. Ramazan ayının içinde Hudaý Taala Musa peygambere Tevrat iýeripdir. Ramazan ayının içinde İsa peygambere İncil iýeripdir. Ramazan ayının içinde Allah Taala Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim iýeripdir. Ramazan ayının içinde Kadir Gece var. Ramazan ayının içinde taravih namaz var. Ramazan ayının içinde telalliklerde tamam Müslümanlar oyanmak var. Telallik kaçan bark danatmaka. Giyeceğin yarını oyanıp Hudaýy çağırıp telallik etmen ara tutacak demek var. Ramazan ayına günnüydünne hassa bu üllerде tomsun üllerine tamam alim jahan Müslümanlar günnüydünü arada tutmak var. Anın için Peygamberimiz aýdypdyr. Ramazan ayın deslaqı 10 günü rahmatdır, duruşuna berekettir. Ortasy mağfiratdır, günah geçilmektir. Ve ahirkisi Allah Taala'nın qaharından, gazabından ki Allah Taala'nın odi ve cehennemi bolsun, şondan azat bolmakdır diýipdir. Görün musulman dogalla, Ramazan ayının içinde üsüsüne bolan zatları, ulaqan kudret kelamlan inmegi, Kadir Gece, Birce Gece 80 yaştan 80 yıldan kan erzişi olan Birce Gece demin içinde, taravih daşın içinde, hatım daşın içinde, günnü arada daşın içinde, telallik turmak daşın içinde, duruşuna bir bereketli ay. Şondan çüreyim, yine Peygamberimiz aýdypdyr. Her wagt Ramazan ayın deslaqı gecesi gelenne, Ramazan ayın deslaqı gecesi gelenne, ulaqan zorlu jinlary, şeytanlary gınjırlap daňylyk goýulýar. Cehennemin hemme kaflarını kulp vurulýar. Ve hemme cennetin beheştin kaflarını açıp koyulýar. Ve Ramazan ayın gecelerinde her gecesinde kıygırılýar Allah Taala tarapdan. Ya bagiyal hayri akbil, ya bagiyal şerri aksir. Ey qowini isteyen, ey rahmet isteyen, ey Allah Taala'nın radyçılığını isteyen, ey iki dünyada gönenmek isteyen, ey hoşbahti isteyen, fırsatlar şumahal ellen berme deyip günahşym kıygırılýar diýipdir. Ve telekelik isteyen, günahın içinde, Allah Taala'nın qaharının içinde gezip beren adam onu kıygırılýar. Hey Allah Taala'nın buyruğundan taşa düşüp beren, fırsatlar şumahal ewrilmäge deyip günahşym Allah Taala tarapdan bir sesle iýinip diýipdir. Ey mümin, musulman dogalla, ey mümin, ey yaşdaş dostlar, ey jawan dostlar, ýaşyja kulagyňyz geriň. Peygamberjan odal minberi ýokmuş. Bir bağın şakasynyň üstüne çykyp ya bağı yaplanıp da hutba wagdy nasihat berýänmiş. Ohan minber bejerilip, minberin üstüne çykanda ýanynda da adam ýok. Peygamberjan amin diýipdir. Amin diýdigi Hudaýaşyň dugasyny kabul etdiýdigi. 3 ýerdek amin diýdi. Birini aýtjak başga ulamalardan eşitýänsiňiz. Wagtlar sahabalar aýdypdyrlar, ya Resulallah, ýanynda adam ýok. Bir dua edilen aksin amin nidigi Hudaýaşy dogany kabul etdiýdigi. Onna Peygamberimiz aýdypdyr, aýtýanyňyz dogry. Ýöne Jibril ferişte geldi we dua etdi. Ey Hudaýa bir dua näme? Dogaşy Jibril ferişte, tamam peygamberlere wahy getiren ferişte, tamam peygamberlere Allah Taala'nın buyruğunu getiren ferişte dua edipdir. Hudaýa her kim musulman bolup Ramazan ayının üstüne gelip, Ramazan ayının içinde olup, Ramazan ayda sağaman tamam bolsa, yine de Hudaý Taala'nın mağfiratynyň içine düşmese, muň içinde Kadir Gece ba, arada ba, telallik ba, tarawa ba, cemaat ba, agdaçarlyk ba, üsüsüne bereket, üsüsüne rahmet, üsüsüne Hudaý Taala tarapdan dökülýär. Yine de şol adamyň günäsi geçilmese, şol adamy Hudaý Taala zelil, har, betbaht olmayan etsin Jibril ferişte şol adama beddua etdi. Men dudum diýipdir. Jibril ferişte maňa aýtdy, ey Resulullah amin diýdi, men amin diýdim diýipdir. Ey dostlar, ey jawan dostlar, ey dinduş dostlar, Allah şahit oyun kepdälşi. Sahih hadis Peygamberimizde bolup geçen görürüňiz. Ramazan ayı üstünden geçipdi. Şimahal Şaban ay, indi öwden Ramazan ayı gelýär. Ramazan ayı geçipdir. Bu adamın häzir de günäsi geçilmeýändir. Yani heýwere rahmatdan daşadym bolmaly bolýar. Heýwere bir sogapdyr, dogadyr, bir Hudaýyň radyçylygdar diýip bersin özýän adam däw bolmaly bolýar. Şu bol bereketiň içinde de günäsi geçilmeýän galata ýan geçdi ki
Awwalin geceden cehennemin qaflary qulp bolup, behiştin qaflary açylýan aýlarda da, gecelerde de yeni günäti geçilmese, ol adamy Hudaý bitbaht testinlip dua etdi. Men Rasulullah, men rahmetul lil alamin, şoňa amin diýdim diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "Ve ma taqarraba ilayya abdi bi şeyin ahabba ilayya mimma iftaraltu aleyh." Hadisun sahih. Peygamberjan aýdypdyr, Allah Taala aýdýa: "Ey bendem, maňa ýaqyn boljak bolsaň, men razyçylygyny tapjak bolsaň, men farz eden zadymy awwal gaýym bolýdypdyr." Recep ay, Şaban ay, ulamaly eýýändirler. Hewre sogab kendir, hak görürüm. Bir adam 1000 ýyllap Recep aýyň şodurşyny tutsa, 1000 ýyllap Şaban aýyň şodurşyny tutsa, Ramazan aýyň bir jowly diýýän nädir sogaby? Arkaýyn bol. Hudaý Taala Ramazan aýy farz edipdir, bitin aýyň şodurşyny. 5 wagt namaz ýany. Her jere nefil namaz kan okuýsaňda 5 wagt namazyň Allahu ekber diýýän nädir? Arkaýyn bolun. Zekat ýany, farz zekat, wajibat, 3 zekat. Her näjire milyon milyardyr adam sadaka berdin. Her sadakala 1 rial zekatyň sogabyny ýetýän nädir? Allah Taalaň farz eden zatdyr. Ramazan aý arada 5 wagt namaz, malyň zekaty, güýjüň ýetse hac etmek, şula farz edilişlere gaýym durmaly diýipdir Hudaý Taala. Wa qala sallallahu aleyhi ve sellem: "Lab aýdyp barýan görüňlem, gudrat kelam ýa-da Peygamberjanyň aýdan sözleri. Bir eme çalatymrak giderim wagtda. Bir adam Peygamberimiň aýdan sözleri. Ramazan aýdan bir jewünni agdyna açsa, merid bolmany, urfat bolmany, ijazat bolmany, bir keyfini agdyna açsa, bir jewün Ramazan aý geçýärda, inni şol adam lem yaqdi anhu siyamud dehri kulli ve insana. Şol adam ebedil müňlerçe ýyllap ömür sürüp arada tutsa da şo bir günüň sogabyna ýetip bilmeýär. Lep Peygamberimiň aýdan sözleri. Qazasy bolar diýipdir bir günüň. Ýöne şo günüň sogabyna ýetip bilmez diýipdir. Ramazan aý Allah Taalaň farz eden zady, maňa inanýan bolsaňyz ýerine ýetiriň diýip Allah Taalaň buýrugy bar içinde diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Lis-saim farhatan." Arada tutýan adamyň 2 wagt hoşlugy bar diýipdir. Görüň, biri agdaçan wagtynda dünýede diýipdir. Agdaçar wagty fikretden görüň ötenjeli. Ne kadar özüniň şowklugy bar. Öýüňde agdyň açsaňda şowklugy bar. Mescide gelip agdyň açsaňda şowklugy bar. Çölle agdyň açsaňda şowklugy bar. Muny arkaýyn bolan adam azygyp, susap, gelip çaý suwun başyna gelenseň şowklugy bar kadimän. Şumahal o barada da Ramazan aýdan başga wagtda azyp susap satsaň başyna baryp üýşüp otur, ýek otur, ol agdaçaryň bereketi, ol agdaçaryň hoşlugy ýokdur. Onu Hudaýyň wädesi, Peýgamberiň wädesi. Günni Hudaý üçin agdyň bekläp, horluk çekenseň, ol agdaçarda bir hoşluk siziň üstünde oklajak diýipdir Hudaý Taala. Onu arada tutmayan adam, aradan lezzetini, Ramazan aýyň kadryny bilmeýän adam onu daýýan nädir? Gününden erten öz ulakan nimetdir Hudaý Taala tarapdan. Ola şu dünýede arada tutýan adamyň 2 däne hoşlugy bar. Bir agdaçarda bir hutbuhut insana hoşluk gelýändir. Biri de kıyamet gününe. Peygamberjan aýdypdyr: "Ey imanly dogallar." Peygamberjan aýdypdyr: "Kıyamatda her kim turanna dodo guri tefsirap turjak" diýipdir. Şu odal arada tutan adamlary gandaryljak diýipdir. Odal horluk çekenseň 2 ýerde horluk bolmaz diýip. Peygamberjan aýdypdyr: "Bir adam arada tutsa, Ramazan aýy bolsun, başga wagt bolsun, şol adamyň ennamynyň sünklerinde tesbih aýtýar" diýipdir. Näme iyi biçmäni getpäda, meýdesine zat geçirene öz şähwetiniň iyi biçitiniň ewine geçip be, bu adamyň kulli bedeni tesbih aýdyp diýipdir. Ondan çirim. Sizin biriňizde men arabiýyny okuýsam wagt aljak. Peygamberjan aýdypdyr: "Sizin hemsaýaňyz, hemkaryňyz, içeriňiz, daşaryňyz, her kim sizin agdyňyz arada wagty siz bilen dawalaşjak bolup, galmagallaşjak bolsa, şoňa zat diýmän, "Felyaqul inni saim." Bağışla meni ağzım arada diýdi duruyor diýipdir. Hewre ulakan kepa. Dawalaşjak bolsa, söwüşjek bolsa, onuň munyň etjek bolsa, meni ağzım arada diýip tarafy aýdagy diýipdir. Düşünse düşüner, düşünmese düşünmer. Sen şu jogaby ber, tarafy kepleme ağdyň arada bolsa, çünki kulli bedeniň tesbihiň içindedir sen diýipdir. Ramazan aýda 4 zady gaýym bolun diýipdir. Biz de gaýym bolayly we kan aýdaýyn. Biri kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah. Biri estağfirullah. Eşhedü en la ilahe illallah diýsek de bolar, la ilahe illallah diýsek de bolar. Şun kan aýdym, Hudaýyňyz hoş bolar diýipdir. Biri de estağfirullah. Hi bolmany güne ýüzgedek her gaýtyn aýdaýyn.
Dört zat, bir la ilahe illallah, bir estağfurullah, bir de Hudaya bir de cennet nasip et, cehennemden bir de daş et. Dört zat bolly. Munna araday fırsatdır, dördüsünü kendileklerin deyipdir. La ilahe illallah kanaydın, estağfurullah kanaydın, Hudaya cenneti bir de berip cehennemden bir de sakla deyip dileklerin deyipdir. Mariz doğanla. Huday savgat berdir, arada tutup bilen ha. Ayal doğallardan ya erkek doğallardan. Hükmen ulamalı bilen maslahatlaşıp dursunlar. Bir. İkincisi, çından tutup bilmeyedemi, mutmain bolsunlar. Hudayın vaadesi, Huday Taala'nın vaadesi, Peygamber'in vaadesi, arada tutunun sogabı. Ol ihlası va fakir, qara vagrin, ağlap qaliya, ağlamadan narahat bol qaliya, men bir sogabdan qaldım deyip, hiç sogabdan qaliya nädirsen, ihlasın bitin bolup, vaqt canı men tutacak deyip duran adam, Huday Taala niyetine göre berjektir. Fakat qursu da bolsa, atyan dermanı da bolsa, iyi bismillah bolýanna bolsa, hiç kim görmejek yerini ibişsin. Ramazan ayının hormatını saklasın. Mesela oğulgıydı ya doğan qarnaşı bilýänmişdik şun ağdynyň açykdygyny. Özüne göre atmalyca iyi bismillah qursu varmışdyk, nahar varmışdyk, suw varmışdyk, bilsin. Onu da aradan hormatını saklap, hewre qawatda, hewre oğuyunçada bolsun, inşallah Allah Taala sogabyny berjekdir. Elden gelen hayır iş bolmasa, göňül içire ýaxşy niyet ýaxşydyr diýen maktam bolýan. Bir wagtda bir adam bir yerden geçip barýan bir owaň çetinden eşitipdir bu owaň adamsy hewre hor, aç, hewre çörege hormuşdyklar. Oňa bir adam eşitipdir owaň adamsynyň hordygyny. Oňam içinden çyny bilen, ey can Hudaý, wah şu dağ un bolsatdy. Meni owaň üstünden marqyrsam, ay gelin haw diýsem, owaň adam size kiýsemi, gazymy, çuwalmy, hemmesini gelip alsalar, menne şu dağdan bolan uny şodurşuny beriverdim, al kiseleda diýip ýöregini alyp gidipdir. Ve ayrılanna bir dağ uğundan sadaka verenin sogavi defternamasyna var diye. Hudaýa men berem hakimini. Yok, şu wagt garawagry etdin. Şu wagt çynyň menen etdin, mende niyete göre sogap berýän diýipdir. Biz mariz dogalla, anada tutup bilmeýän dogalla, ihlasy bitin bolandan soňra Hudaý Taala inşallah ihlasy göre berjekdir. Ulamalar aýdýarlar: "Ey mümin musulmanlar, ey mümin musulmanlar, arada tutýas resim del. Ertiden ta akşama çeli 15 saat, 16 saat, 17 saat iýiçmäni özüň saklap gezmeli, resimden Hudaýym razy bolsun diýip keyfetden saklanın diýipdir. 5. Çynança iýiçkiňizde şähwetiňizde arada bolşuňyz ýanyk, dilinizde gybetden arada bolsun, ulaňyz haram eşmekden arada bolsun, gözüňizde haram görmekden arada bolsun. Ey dostlar, ey aýallygylar, bidirek filmleň maşynyna, serialleň maşynyna wagtymy geçirmäli. Mübarek araday, durşuna bereket, durşuna rahmat. Ötön ýyllar ne kadar bizim dogallamyz geçti ahiret öýüne gaşyn. Habaryňyz bar dämi? Ba habarmy? Bile qalmadylar. Bile Hudaý Taala saňa maňa netip etse, muft geçirmäliň. Ýöne bidirek filmleň wagtynda 1 saat, 2 saat gözüň nuruny oturmaly. Keyfetden hiç bolman okyp bilmeseňiz Qur'an-ı Kerim gözä otur. Hi bolman tesbih sana otur. Hi bolman keyfetden namazynda okuydan sünnäň ýatyn. Emma welim gözümüz, kulagymyz, dilimizde arada bolsun. Ramazan aýynyň bereketinden boş galagamaydyň. Ramazan aýynyň içinde bolup da Hudaýyň rahmatyna duş bolmasa, Hudaý ony zelil etdi, Jibril ferişte dua etdi. Peygamberjan amin diýendir ha. Ay beýle, ay şeýle diýe kana ahun beý diýe. Ýok, ahun aýdan kefde. Hemme aýdyp berelem Peýgamberiň aýdan sözi. Ýöne özümiz allap da geçirämäýin. Hol ötен ýylky geçdi. Derrew inde gelýärki, mutmain bolan saglyk bolsa beýle derrew geçip gider başymyzda. Biz gözümizde, dilimizde, kulagymyzda, aradamyzda sehmiyeti bab bolaworsun, pay bolaworsun. Selalligimiz, agdaçarymyz halallan bolsun. Bergen pulu bilen, gumaryň pulu bilen, zulmyň pulu bilen, doganyň hakyny ya şu jürek bir gumar yerden, haram yerden, oň menen agdaç, oň menen selallik ýyp, arada tutdum diýip, kıyamatda arada tutulan guruhundan bolarmy qadimesin. Kıyamat gününe arada tutulan guruhundan bolarmy qadimesin. Ağzını açılan guruhundandır. Aç halını qalar. Ondan çürüm halalcaq çörek bilen selalligini ýetin we halalcaq çörek bilen agdaçarlygy bolsun. Ol bergen üstü bilen, gumaryň üstü bilen, birdadyň üstü bilen agdyň oklanyň, ol nejis agdyň oklanyň hudu Qur'an-ı Kerimde fe innehu rijis, onu agdyň oklap bermen nejisdir diýip aýtýar Hudaý Taala. Onu agdyň oklap, ondan sogap, ondan Hudaýyň rahmaty bereketine düşüp döýermer, belki aňyrak ters düşer. Bu jahanyň sermayesi,
halal rızıktır hak sayası, yer diri göň payası derwişlerin dogatydyr diýen wagtyň bolýan. Bu jahanın sermayesi halal rızıktır hak sayası. Halal rızık bolmalydyr. Hacdan çürüyüm bolsun, namazdan çürüyüm bolsun, Ramazandan çürüyüm bolsun, sadakadan çürüyüm bolsun. Sadakalar ver. O da doğanın hakkı boljak bolsa, o menen haja gitmeli boljak bolsa, o hacdan hac bolmar ki. Ol arazida bolup bermer, ne hajatdy bolar, ne aradatdy bolar, ne umratdy bolar. Ýöne guur gesip beren adam bolar. Ondan çürüyüm halal jaň ýerine gideýin. Hazrat Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh bir gün min kärger hadimi Hazrat Ebu Bekr Siddiq'a bir nahar getirdi. Hazrat Ebu Bekr Siddiq min iyipdir. Ine medesine baranna jany ol min ýerden getirdin diýipdir. O da odal meni ey Ebu Bekr Siddiq porhançylyk edip o beheleyi ağırlaştırıp doğa veren şık olup bir miktar pul aldım, şunu şondan satın aldım diýipdir. Hazrat Ebu Bekr Siddiq wagt min sorap imelmişdik men haram edim diýip men meni bet doğa ýadyp doğany bizi edip porhançylyk edip sen çörek çıkarıpsın şonu men edim diýip barmagyny agdyna sokup yelek agdyna sokup lor damarlardagy çiýişip ýanky iýenjetini pes beripdir, başlan gusypdyr, ýygyna beripdir. O ham bir kulli ýygyna berenden soňra ýene barmagyny zadyny sokuşdyrypdyr, yelek sokuşdyrypdyr. Maňa aýdypdyrlar, damarlar çiýişip bar ýa, ey Ebu Bekr Siddiq'tin janyň çykar diýenmişdikler, aýdypdyrlar. Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr, wagt janym çyksa gowmuşdyk diýipdir, harammy çykady gow boljak diýipdir diýipdir. Men içime haramy ber, men Hudaýy çagyrjak, ibadet etjek, doga etjek, o ýerek uçsun diýipdir. Harammy çykarayyn içimden öňçek diýipdir. Ýene de Ramazan aýda bellemeli adamda. Can dostlar, jowan dostlar, doganjyklam, ýaşdaş dostlar. Ramazan ayın akşamlarına o düşünelim görürüne. Ramazan ayın akşamlarına köplerçe yerde kebabi açılıyor. Halal yapmıştık inşallah, bişiryanınki de halal, satınalyanınki de halal. Bir, hükümen taravadan sonra olsun. Taravadan alıp, tarava gidilen fikrini harap edip, gelýänçäli bişirip goýjakmışdyk, ýaşamy edeş boljak bolup, ömrüni geçirmehen bir tümenden çürüp. Hudaýyň rahmety dökülipdi. Irzgal berjek Allah Taala'dır. İnnallaha huver-razzaqu zul kuvvetil metin. Irzgal berýän mendir diýipdir. Zor ibadatdan galyp, rahmatdan galyp, sogapdan galyp irzgal ýagnajak bolup bermädi. Hökmen tarawadan soňra bolsun, ýa-da ýaxşy namazdan önçek akşam men ýatsyn arasynda bolsun. Namazda öz din duşlamada 17 ýaş, 18 ýaş, 20 ýaş, 30 ýaş köpler şular bar ýa-da. Olaň ibadatlaryna da mazahym bolmaýdy. Bir. İkincisi ýanyna hafazat bolmasın. Bolmasın hafazat. Açyk aýdyn, galýany meňdeşler bolmasın, jan dostluk, köpelip barýa. Aslında her kuçaň içinde olmaz, ikinci kuçaň içinde bar. Biz imanymyz bar, biz musulmançylygymyz bar, biz Allah Taala mehabbetimiz bar, biz Peygamber jana mehabbetimiz bar. Biz şu Ramazan aýlarında bir belkim fursat Hudaýyň radyçylygyny tapar. Bir gün şu beýwefany äpberimizi iman bilen geçirtip biz musulmanlyk umytlarym bar ki ey dostlar, ey deňdoşlar, jowan dostlar, ikimiz belläýli, gowjatda kulak. Olal teň men ýaşymda ay jowanlykdyr, ay nämelikdir diýip bir toparla ağlanypdyrlar. Biziň ýaşymyz geçirelle. Ýaşlar o 50-den 60-dan geçelle ha. Ağlanyp o jirek bir guşy kenarda galyanxana güýmenýän adam men doganlykdan aýtýan. Şol adamla köplerçe soňra guşygir bolýar. Mereka goşup bilmeýärler. Ulamalar meclisine goşup bilmeýärler. Guşygir bolligi içe dilin uzoýdagan bolýar. Ulamalara, ahunmallar, dine, qarilara, mescide, medrese, hatta Qur'an-ı Kerim'e aňyraňyrak barda Peýgamberi Allah Taala dillegiren adam bolýar şol köplerçe. Näme? 4-5 nefer özüne meňdeş adam tapyp merekada giyip bilmäni, on behterin Allah Taala'nın nuru dökülip beren meclislere atda qaýgan bolýar. At taqyp, duňyp bagşlan şodur şunu dünýeden geçýär. Şodur şunu dünýeden geçip gitýärler. Ne agzlary soňam imana gaşyn barýa, belkim bir iman gitmeýän bolsalar. Emma iman bilen gitmelerdi gyndyr olam. Hazreti Belal radıyallahu anh kärgermişdik, gulmuşdik, garamışdik. Peygamberimiz aýtdy, cennetin başlaklaryny net gördüm şu Belaly diýe. İýdirligi emäge eginmaş ýokmuşdy. Hatta bir gyýdyň hastigary bolanyna erkek dogany bilen bile bolup barpdyr. Göreň onu, erkek dogany bilen bile barpdyr bir gyýdyň hastigary bolanyna. Barakana diýipdir, mene gul diýipdir, özümde qara diýipdir, özümde kärger diýipdir, ýöne imanym aba diýipdir, bir de doganym diýipdir. Geljek bolsaňyz geliň diýipdir. Şu Belal radıyallahu anh dünýeden geçjek wagtynda denanazynyň aýryljagyny bilip, "Way musibete" diýip ağlapdyr. Vay musibete edip ağlaptır. Hazreti Belal diýen adamda Peygamber janyň azançysy, la Peygamber janyň mescidinde Allahu akbar diýip azan çeken adam. Peygamber janyň namaz wagt bolanda habar berýän adam, kärger adam da bolsa. Peygamber jan dünýeden geçenden soňra Hazreti Belalyň ýüzüne gülki gelmeýändir soňra.
yalandan gülüp ölýändir, çyny bilen gülüp bilmeýänmişdi. Emma aýryljak wagtynda Zenanathy Hazreti Belal'ın aýryljagyn bilip, "Way musibete" diýipdir. Hazreti Belal inni çyny bilen gülüpdir. "Hey ayal, way musibet diýme, wa farhatey" diýipdir. "Way gönünmegey, way hoşlugy, mene Peýgamberjana işdi sataşjak. Ýani janym çykjak, ine Peýgambere sataşjak wagtym ýakynlap gelýär. Men hoşluk günüm bu, musibet günüňäniň näme" diýipdir. "Şo günümi ýatdan çykarmaýlym." Hazreti Belal Peýgamberjan aýrylandan meýlep agdyny gülkü elmändir. Ýüregi bilen gülmändir. Emma aýryljak wagtynda keýif edip gülüpdir. Näme diýip? Inni bir portu bi wafany berip barýan, Peýgamberjana sataşjak wagtym we sahabalara sataşjak wagtym gelýär diýipdir. Biz näme odat ýadymyzdan çykarmalymy? Biz meger ümmeti islamyda dämi? Bir ahir zamanyň içinde Peýgamberjanyň arkasy bolup daýawdyrmalardan sen men dälmi meger? Emma ol bir tofarla, odal ağlanttırla. Ay jawallyk, ay näme, guşegir. Şodur şunda da sonam dönk dünýeden geçip gitmeli. Ol urdadyr dost. İnşallah sözüm eşdiýärle imanlydyrlar, musulmandyrlar. Gaty umydymyz ken bolonny bolsa aýyrsalar. Bu hususda Hudaýyň razyçylygy üçin Peýgamberiň ruhuny hoş etmeden şerimde bolsa, goý kafir hor bolup galsyn, goý kafirin jasusy bolup, kafirin nukçesi bolup, sen men jawallar alajak bolýan, goý narahat bolsyn, emma Peýgamberiň ruhuny nahoş etmäýin. Şu mübarek aýyň hormatyna da bolsa, Ramazan aýyň hormatyna da ýygyna aýryň şadatdamy. Aýryň, özümizde de derer, imanymyzda da derer, awrymyzda da derer, dünýämizde de derer, bereketimizde de derer, ruhumyzda da derer, gabrymyzda da derer, ahiretimizde da derer. Ondan üçin äpber köwreýin Hudaý üçin bolsa, fursatdyr şemal. Ol sahabalary, wagt Peýgamberjanyň ýarlaryny görsene, ey dostlar, şular gürrüň bolup galmasyn, şular çyn gürrüň, hakykat gürrüň aşla. Hazreti Halid ibn Velid radiyallahu anh. Peýgamberjan Hazreti Halid diýen sahabaga näme diýipdir? Seyfullah diýipdir. Ola Allah Taala'nın kılıcı diýipdir. Allah Taala'nın şemşiri diýipdir. Kim? Hazreti Halid. Hazreti Halid aýryljak wagty keyf edip iki gözünden ýaş akdyryp müňürüp ağlapdyr. Müň ýanyna sahabalar barmış. Ey Halid, sen näme ağlaýan? Sen diniň arkasy bolup çalışan adam. Peýgamberjan we Allah Taala sana Seyfullah atdy. Yani Hudaýyň kılıcı, Hudaýyň şemşiri. Baran ýerinden üzaýan ýöne. Baran ýerini açaýan. Keyf edip ağlap duran Hazreti Halid ibn Velid awrat daýerinden ennamyny açypdyr. Görüň men ennamy diýipdir. Ennamyny görüpdirle. Dyrnagyň uji ýanyk ennamyna salim ýeri ýok diýär. Süýrdi betinden ta aýagyna gelýänçe tamam ennamy yırtık diýdim. Kılıç diýipdir, naýda diýipdir, taýak diýipdir, ýymyryk diýipdir, dyrmaçyk diýipdir. Ennamynyň birje ýerine birje sank aňryk bärik salim ýeri ýok diýär. Meni görüň diýipdir. Şeýle gezdim diýipdir. Ennamy ok biraz diýdi diýipdir. Gar hele ýanyk bolup öýde ýatyp galyp şudur öldürjek bolýan. Wagt men şehit bolmadym. Allah Taalaň ýoluny ganym dökülip şehit bolarmy diýip jiň muradyna gitdim. Emma hiç gaýtynda maňa şehitlik nesip etmedi. Şoňa aglap ötin. Men bir garrydynany ýakyp öýde düşüň üstüne ýykylyp galyp ölüp galmaly. Men şehitlik derejäge ýetmedim. Näjire bolar ganyp şondan çyrim aglap ötin köýünden ýaşakdyryp ötidi. Ey bula näjire adamlamışdy. Peýgamberjanyň arkasy bolup ondan çyrim Seyfullah, Allah Taalaň kılıcıdyr bu halat diýip Peýgamberjan oňa at takdyr. Bes, ey dost, jawan dost, ödüňe döneň, imanyňa döneň. Doganjym, sen men allanmaýly. Sen men gaýym durmaly. Sen men diniň üstüni bolmaly. Sen men dine arka bolmaly. Sen men bilim goşamaly. Bilim goşap gaýadan oklamaly zat ýok, lokra girmeli zat ýok. Behterin arastaçylyk, behterin halal zatla baqa, olar äp berip aklymyza derer, malymyza derer, awrymyza derer, dinimize derer, neslimize derer, şerefimize derer, haysiyetimize derer zady. Barmaýlyň dünýä ahir gönenmek için nedir? Ol bendeler gözden dünýä ahir gönenip geçipdirler. Mälim işdir, gaýdajakdyr, geleller. Barjak ýeriniň işini gördü, bileller. Gaýgysyz ýöreller, gafil bolarlar. Wa hasrata boş gitdiler. Kim bolup diýe maktun bolýan? Edip türkmençe öz diliňizde etip goşuşyny görüň da. Mälim işdir, gaýdajakdyr, geleller. Gelene gitmeli. Hazreti Belal'la gitti, Hazreti Halid'le gitti, hemmeler gitti. Barjak ýeriniň işini gördü, bileller. Çyn düşünýän adam barjak ýeriniň de işini gördü. Gaýgysyz ýöreller, gafil bolanlar. Wa hasrata boş gitdiler. Kim bolup? Ahir kıssap şygyny aýdyl, okam tamam edersin inşallah. Giýjäň ýaryna turmaga seher diýilýär. Giýjäň ýarynyň wagtyna seher wagty diýilýär. Selalik diýär türkmen. Selade diýenler var, selalikdi. Selalik diýdi şu giýje turup iýilýän nahar çaý aýdylýar. Hulasa. Ýylyn kaya sela wagt, seher wagt, daňdan ýarym saat, 1 saat önçe turmak diýin. İnşallah turýan badyr.
soflardan, ibadet etýärlerden, ulamalardan gizi turup namaz okuýarlar. Badyr bilýänimiz de ba elhamdülillah. Hudaýa köp şükür. Ýöne umum bizden qyyn. Sagaman gowýerti namazda tursak, ýatymyda jemaatni okuyjak, Allah taala lütfüne saljak inşallah. Ýöne Ramazan aýy bir fursat. O da näme? Telellige turýar. Şonda turamazda gelin farz da däl, wajib de däl. Ýöne Peýgamberjan etýänmişdik. Birlerden çürüm mustahab. Mustahab diýdik, etseň sowabyňma, etmäniň menen günäsi ýok. Ýöne güne telellikde turamazda sınjak dilýär, el ýüzümizi ýuýar, bir dehretde gylaýyn. Bir iki rekat namaz okuýaýyn şoňa. Bu namazyň adyna tehejjüd diýilýär. Telellikde giýjäň içinde, giýjäň ýaryna arasdaja ýerde dehret bilen namaz okulsa, şol adam bilen Allah Taala'nın arasynda ikiji perde galýanlardyr. Giýje okulan namazda Allah Taala bilen bendeň arasynda nur bar, perde ýokdur. Ajab fursatdyr. Belki wagtda şaýat ömrümizi bir dewlek turdyk ýa turmadyk. Emma arada ajab fursat. Bir ay inşallah turan wagtymyzda derrek el ýüzümizde ýuýar. Dehretde gylaýdy kireket namaz. Nefil namaz diýip okuýarmaly. Bir wagtda şeýsek, ulamalarning bir gurrungy bardyr. Gadyr giýje aradan ýeresine düşüp belli diýip de bir gurrun bardyr. Sen meni her giýje okuýsaň, hökmen gadyr giýjek bardygyň bolýar. Näme güne telelikde okuýdyň da, bir wagt gadyr giýje düşermi, düşmermi diýip de gorkup ýermeli bolýan. Sen hulasa gadyr giýjäň üçin iki rekat namaz okuýdyň bolýar. Bir wagt ulamalarning bir gurrungy bar, şaýat gadyr giýje Ramazanyň awwelinde bolsun, şaýat ortasynda bolsun, şaýat ahyrynda bolsun diýip de bir gurrunlar bar. Her gurrun bolsun. Hulasa turakana okuýsa, giýje turup namaz okuýarlar guruhundan abolarsyňyz kıyamet günü. Ajab fursatydy inşallah. Nefilli ýamaly, bir alham bir kul wallahu goş, bir alham üç kul wallahu goş, ýa fark etmeýär, bir alham kul bir rabbil falaq goş, inna anzalna goş, surasy fark etmeýär. Okuýdygan mahtymul işan näme diýe? Seher wagty gafil bolmaň yarallar. Dergalar açylar, çağdyr bu çağlar. Rahmete duş ýelli bu wagt ereller, hak nury seçiler, çağdyr bu çağlar. Hey dogonjuklam diýipdir. Telalik wagtyndan gafil bolamaň, lep nurla seçilip, dergalar açylyp, tamam pirle, tamam evliyala Allah Taala yakınlık helallikde Allah diýipdir. Rahmete duş geldi bu wagt ereller tamam evliyala helallikde Hudaýa evliyalyk Allah diýipdir. Helallikde turup Hudaý Taala'dan rahmet alala. Asi bolma, günahyňdan däne wer, özüň tany melligiňden iýne wer, ýaxşy wagtdyr toba kılıp döne wer, ýadyklar geçiler, çağdyr bu çağlar. Ajab fursatdyr, çağdyr bu çağlar diýdi. Ajab wagtdyr bu wagtlar, ajab fursatdyr. Turda iki rekat namaz okuýda, Hudaýa ilunym, dogan garnaşym, watanym, ýurdum, mollam, meçidim, ahunym, adançym, jemaatim, dogan garnaşym, ogulgyň, enatam, imanım, ahiratym, gabrym, sirat köfrim, kitabım, hesabım, mizanım, Peýgamberjan şefaati diläpdir. Bun kabul olmasa ertaşam kabul bolar. Ertaşam olmasa bir onun kabul bolar. Hökmen bir onun içinde doğan kabul bolar. Allah Taala Erhamur Rahimindir. Hudaý Taala saglyk bilen, ýurt parahat, watan emniyet, nygmat bolçuluk, ulama alymyz we milletimiň agdy berligi bilen, saglyk bilen hemmämizi geçersin inşallah. Bihterin, bul rahmat, bul nur, bul bereket üstümizden geler. Saglyk bilen gadryny bilmek içerlemez bilen, ýylgynymyz bilen hemmämize nesip etsin inşallah. Hudaý Taala iman abyrydan aýyrmasyn. Bir alham üç kul wallahi Suriýe falaq we nas goş okuýaýyn, ötülen ruhuny bagşadyp doga etýärler, doga eder inşallah okuýbermek. Tefsir bernamesi öňkünçilikdir. Indiki hefteden, aňal hefteden öňkünçilik inşallah Allah Taalaň nesip etdiğinden öňkü bernamalamady öňdäki hefteden ýene alyp gider. Tätilçiligi ýok. Celillahun namillah, ilahi amin. Umrudan gelipsin inşallah dogan kabuldur. Näçe hatmy tesbih, hatmy Qur'an-ı Kerimde ba, doga etmeli, merid we musafir we hyzmatda we müşkilli dogalla we dogada bolýarlar we umidwaryň ruhuna gelýärler, ummat İslamiň ruhuna bahşetmeli. Amin ya erhamer rahim. Aradan meselelerinden. Salatymrak geçeýliň, hawasyny jemedim. Musafiratta bolsak, musafiratta şu aýdyljak meseleler fiqh Hanafi,
Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın mezhebinin görrüňi. Biz Türkmenlerin mezhebi. Fiqh Hanafi'nin görrüňi. Eger musafiratda arada tutmak meşakkati, kıyınçılığı bolmasa tutmak gowy. Aradalyp ağdyň beklemek gowy. Emma meşakkat, kıyınçılık, horçılık boljak bolsa açmak gowy. Biz bir näçe zatlary ýatdaş etipdir. Arada tutmasaň da ejazat bar. Bir musafirat boldy. Bir wagtda seläliň öýde ýypsyň. Erti namazyny okypdyrsyň. Sagat 7 evvel stop 7'de terminaldan uğrayacak Teherany ya Maşada ya başga ýerik. Bu suratda selälik wagtdan wagt öz owaňdadyň da inni wajipdir. Agdyň owyny beklemek. Inni o ruhsatdan çykagyly sen. Inni hükmen gaýym durmaly. Bir wagt açanyň bilenne keffara yok, fakat qada bar. Keffaran gurruna ahirde gelir. İkilenci mesele. Oňana meriççilik bar. Hudaý Taala tarapdan sowgat gelipdir bir meriççilik. Çeselälikden öňçe oňmadyk bolsun, çeselälikden soňra oňmasyn. İkisi deňdir ha. Akşamdan oňana erti tutup biljekler. Ya tutupdyr saat 8-9'da açmasa boljak der. Ya bir pezeşke mahir musulman, bir ökde musulman dükdir. Sen açmalı deyipdir. Ya mesela tengi nefesi var. Sen ispiri istifade etmeliyipdir. Ya her gün hükmen şu günlüğün içinde bir kidana kurs atmalı deyipdir. Hudaý Taala hud Kur'an-ı Kerim'de icade verdir. Fa'iddetun min ayyamin ukhar. Başga günlerde tutan deyipdir. Emma soňram da hiç wagtda açylmak umydy ýok boljak bolsa, onda fidye bermeli. Fidye diýende her günüň tarafından baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ya 2 kilo buğday ya buğdaýyň pulunu vermeli. Yine bir ağdyň açanyň müşkili ýok. Göwreli bolmak bir denana, göwresinde çağı bar. Tutsa da bolýar ha. Emma pezeşke musulman dükler aýdypdyr. Sen çağaňa ya öýüňe zereri boljak. Ya helakat ya bir gaty meriççilik boljak. Ya süýdüňjekkä. O direk bir kynçylykla bolsa şeriaty wezen şeýli pard arada bolsa şu taýnaçylykda aýdyp goýupdyr. Göwreli denana bolsaň soňram qadaýda galypdyr. Göwreli denana bol, aý men şemal pul jazyň berasam soňram da qada barmy? O gurrun aglama. Sen soňram tutup biljek, pul berme gurrun ýok. Pul berme gurrun bir adam ömrü ötünçe tutup bilmejek bolsa. Jowan gelin men ne pul jazyň berajak diýär. Ýok, pul berme ýok. Pul berme ömrü ötünçe tutup bilmejek bolsa. Dagyq ýatdaş etip goýýardyň. Näçe gün galypdyr? Bir wagt ýatdaş etmändiň. Näçe günden bileňak onu midenine uramalydyr. Denanylyň uzurly gününe düşmegi. Adat bolýan günleri. Ya bir çağa dünýäge gelip ondan soňra iňi näpak bolsa. Bularda da ağdyn açyp dagyq günlerini bellep soňra qadasyny hükmen almaly. Bir wagtda denanylar şol adatyň öwüne geçýän kursdan istifade etseler. Eger kurssa bedenine zereri ýok bolsa, taýinki adat görmeýin, bu hem şu kılgınlık bilen tutaýyn neyse, ulamalar şeriatda müşkili ýok diýip aýtýarlar. Biz adatyň öwüne geçýän kursdan istifade etmek Ramazan aýda. Şu kurssa bedene zereri ýok boljak bolsa, istifadanyň müşkili ýokdur. Ýoksa da soňram qadasyny alamaly. Ýaşulymışdyk 50, 60, 70, 80 zenany erkadan fark etmeýär. Jany sag bolsa hükmen tutmaly 20 ýaşyndaky ýaly. Emma tutup bilenak, soňramda qada alyp biljek däl. Ýaşy 90-80den geçip barýar. Ola her günden çürüyim bir baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ya 2 kilo buğday ya buğdaýyň pulunu vermelki ona fidye diýilýär. Bu fidýany ýaşuly da tutup bilmeýär. Aradan evvel ne berseň de bolýar, üýşürip abasyny jam bolsun. Her gün ne berseň de bolýar. Ýok, üýşürip ahyrda da berseň bolýandyr. Ramazan aýdan başga wagtda Recep aýda, Şaban aýda nefil arada tutupsyň. Sen dosyň öýüne gelipdir. Ya sen dosyň öýüne barypdyrsyň. İkisiniň hukmy bir. Sen agdyň arada da dosyň da diýär ýylly ýylaşyr öýe geldiň. Zat iýişmejek bolsaň diýip narahat bolyp oty. Munda peýgamberimiz aýtdyr, agdyň açagy diýipdir. Başga bir gün qada et diýipdir. Eger gün örtüden ew bolsa, ol gün örtüden soň bolsa, ay dos aňyrda zat galmady. Indi men galanyny duraýyn nimeli. Emma öýleden soň bolsa, öýde ene dädiň bolsa,
Ene däden öýüne de bir ýylla ýylaşa musafir etmişdiň, bir gün gele kana geçjek. Recep aý Şaban aýha, arada aýyň urnuňa der. Ene däden de jan ogul bir musafir etden aýda ýyly bir gelin biraz iýibişden diýse, öýleden soňra da bolsa, ene däden hatyrına iýip çamaly, soňra bir gün qada edagamalydyr. Ene bula bir näçe zatlar ýa-ki agdyňy açmagyň ejada berýän zatlar. Emma bir neçe zatlar bar. Ramazan aýy bolsun, başga wagt bolsun, agdyňy asyl açmaýar şu zatlar. Sen arada biri arada tutupsan, öýlen ýadyňa düşenek arada dygyn asla. Howluk manjyk çaýsyň içip durdyň. Tow ýerine tip bolýan, oha görsen aradamışdyň. Ya Ramazana ya başga wagt. Hudaý Taalaň mehmanydyrsın, bitin agdyňda arada, agdyňda ondan çyrym açmaly däldir. Ol agdyňy Ramazan aradaňy batyl etmeýär. Bir wagtda biri içip duran bolsa, sen ne görsen näme? Eger ýaşul bolsa aýtyp berme diýe goý ýeşsin otursun. Ýadyna şunakla. Eger jowan bolsa, haýt sen agdyň arada däme diýip ýadyna sallyp aýtýar ulamalar. Aradan batyl etmeýän meselelerden. Hawa hewr qyzgyn tutap barýan. Kelläň ýuwjak. Ya bir sawunmadan sürem suwa düşjek. Agdyňa açýan däldir. Aradan batyl etmeýändir. Suwa düşmekde, keyfine suwa düşmekde, suwa çümp çykmakda, kelläň öletmekde, ya bir öl parçany bir zady dolanmakda, ya üstüne örtünmekde, ya öl parçan kelläň daňmakda bilen hiç gaýsy aradan batyl etýän däldir. Meswak urmak xamirdan danyp bolmasa müşkil ýok. Günni de uramal. Xamiri ba bolup da meswak urman günnilerde. Dogry bir neçe ulamalar aýtýar, mekruh diýe agdyň açmaýar diýe. Onu da agdyň açmak beter ihtimalken ol xamirden eriyenden soňra ol agdyň öli bilen agdyň suw bilen şaýt içine gitsin agdyň açsyn. Akşam xamirli meswak uramaly. Emma günnil xamirli meswak bolmawurtyn, xamir ýok bolgur. Rogan zeytun bolsun, her tüýsli kerem bolsun. Ramazan aýyň günnidinde kelläňe, eliňe, aýaňa, bedeniň her ýerde kerem o ýag istifade edeniň ennamyňa çalanyň hiç aradagy müşkili ýokdur. Ýag bolsun, kerem bolsun, ennamyňa çalamaly günnidlikde de. Aradaňa derer bermeýär. Doktor qatra bertir gözüňe damdyrmaga. Göze qatra damdyranyň günnidlikde de agdyňy açýan däldir. Emma kulak bilen buruna qatra verilse, onu günnidlikde qatra istifade bolmaýar. Göze qatra damdyranyň aradan agdyň açmaýar. Emma kulağa buruna qatra bolsa, ol agdyňy açýandyr. Emma suwa düşende, ya suwa çümp çykanda kulağa suw gitse, o agdyňy açmaýar. Tekrar edeýin, göze qatra damdyranyň agdyň açmaýar. Kulak bilen buruna qatra damdyrsaň agdyňy açýar. Kulağa öýde suw gitse, o agdyňy açýan däldir. Qan vermek ya da hicamet, hicametin ödeki sünnet, arkandan hafaganyň alýalar. Agdyňy açmaýar. Emma odal zeif bolsaň, ya qan merende beter zeiflejek bolsaň, onda mekruh. Ýok, qan mereniň menene zeiflemejek bolsaň, mekruhçylygy da ýok. Selalikden öňçe gusul wajib bolupdyr. Selaligini ýipdir. Daň atypdyr. Qamat diýjek bolupdy. İnni varıp gusletjek. Aradagy müşkili ýok. Ýa-da agdy arada günni ýatypdyr. Turya gusul wajib bolupdyr görse. Munda da gusle damaly. Agdyň açýan däldir, ýaş dostlar. Galondan benzin çekmeli bolupdyr. Ya o maşindan benzin çekjek. Şilengi sorýan, agdyňa benzin gelmeýär, emma haqqyt bilýän içine ýaxşy benziniň ýygy gidipdir. Aradaňa zarar berýän däldir. Her bir is bolsan, isxanyň menen aradaňa zarar bermeýär. Emma benziniň öýde gidasa, o da içine gitse, faqat qada we kefara ýokdur. Günni kepläp duruşuna, ya Qur'an okyp duruşuna, dodagy öl bolsa agdynyň suwy bilen, şu dodagynda ýene ýalasa, ya şol agdynyň suwyny ýene öýde ýutsa, aradasyna zerre müşkili ýokdur. Yen naharyň pes vermek meselesi, gatym muhim meselesi, kän dostlada ýaňşýan meselesi. Yen naharyň pes berýär, gusýa. İki tüýsli bolýar. Bir bolýar öýde ýürek bulaşma bilen oňana barmagyny agdyna sokanak, agdyna ýelek sokanak, agdyna parça sokanak,
hır oňmasızlykdan öl pes berdi. Manna kän pes berdin, az pes berdin, agdyňy açmaya. Agdyňy doldurmadyň diýen gurrun ýok. Öde gelse agdyň açylmaya. Emma biri. Öde keyfine zor bolar gussa. Elin agdyna sokup ya yelek bilen her nämeden çyryň bolsun. Manna gurrunma. Oda egel agdy dolu gussa pes berse agdyny açýa. Yok, zor elin sokuptur, yelek sokuptur, bir azıcık pes berse agdyny doldurmasa, manna agdyny açmaya. Biz özüň zor gusmak bilen, pes vermek bilen, yok, özüň ýüregiň bulaş pes vermek ikisiniň farky bolly, ýalňyş mawur eýlim. Enaň eline çağı bar. Süt bermeli bolýar, emdirmeli bolýar çağasyna. Hiç deredi yok. Dehretde bozulmaya, agdyň da açylmaya. Ýöne ene zeýif bolsa, süt inmeýän bolsa, çağı da hewr adawy bolsa, başlatda almaýan bolsa, manna agdyny açamaly. Çağı emdirýänden ana. Ýöne awwelin fursatda qada etmeli. Bulada agdyny açmaýan zatlar boldy. Emma kulli bir näse meseleler arada degişli. Kan bolýan zat selalligini awadan suratynda alypdyr, iýip çypdyr. Tekmil boldum diýip niyet etdim daňatandan ta gün ýaşaýança arada tutmagym. Sagadyn özüýe daňatmaga ýene 15 dagyga ýarym saat wagt bar. Bir gursuda galypdyr. Ya aslan gursuga almadyr, keyfine bar suw içjek, muşkili ýok. Şoň myň niyetini daňatandan soňra maky. Daňatýança niyet etdiň etmediň ejadan badyr. 3 tane mesele var, nefile degişli. Nefil dedik aradan başka vaxt keyfine tutanın. Biri Recep ayı, Şullem, Şaban ayı. Arada tutyan. Ay arada ayada ağzım açık koyvereyim ne diysen. Hükmen on yerine bir gün qada etmelidir. Bir cevun. Kefari yok. İkilenceti bir gurrun ma. Şullem ya Recep ayı. Ege bir gün tutsan hükmen kaptandan yine bir gün tutmalı. Bücüre gurrun yok. Bir günne tutsan bolýa, 2 günne tutsan bolýa, 3 günne tutsan bolýa. Öde erkine Ramazan aydan başga wagt. Üçüncüsü de Ramazan aydan soňra 6 gün arada tutmak. Ramazan aydan soňra gelýäne bayram aýy diýilýär. Bayram aýynyň içinde 6 gün arada tutmak ki gaty sogaby ken arada tamam boly bir güne ýydy fitr bolýar. İyi de fitr geçti ertitinden başlasan da bolýa 6 güni, bir günden başlasan bolýa, inniki heftesde tutsan bolýa. Hulasa şu 6 güni şu aýyň her ýerine tutsan bolýa. Hatmen ertiti başlamaly, hatmen şu 6 güni ýydy bolmaly görüň ýok. Şu aýyň her ýerine düşsün bolýa. Fakat aýt güni bolmaly däldir. O da gaty sogapdyr. Bir tawar denanaly bar. Palanjan dünýäge gelende arada 10 gün aradası galypdyr. Oňa da 20 ýyl geçip barýar. Häzir de qadasyny alanak. Öder Recep ayy Şaban aýda ol nefil arada tutup otyp etmeli däl. Qadaň ba bolsa, nefil arada tutmagyň muşkili ýok. Ýöne qadaň ba wagty nefile günüň güýmeme. Bir wagt muşkili ýok, niýetinde awwelin fursatda qada almak ba bolsa, bir towarla bolýa, aslan qadasy ýadyna düşenek, keyfini nefil tutup ber. Bergiňi bermeli deslap, qadadan çykmaly. Ondan soňra nefil tutun. Musafiratdamışdyk. 8-9-da ya öýlen öýüne gelip düşýär. Näme etmeli? Subhanallah ýypdir ya imanlar. Zenana odurgullarmışdyk, öýlen päk bolýar. Näme etmeli? Akşama çeli o gün arada hesap däl. Näme subhanallah ýypdir da. Ya zenana odurlukda öýlen päk bolýar. Akşama çeli wajib aradan hormat tutup onda da saklanmalydyr. Eger musafir öýe gelip düşýär sürünerden, özü daňdan bäri niýetini arada tutmak barmyşdyk. O bila belli akşam mesele ýene saklanyp da aradasy bolýar. Emma zenana uzurlymyşdyk, öýlen päk bolýar. Bu hükmen şoňuny soňram qada etmeli, ýöne akşam mesele saklanmaly. Ýene bir muhim mesele. İşte Şaban aýynyň ahyrky güni gelýär. Bir de akşam selalligini iýe ýa ýanak niýet etdiýär. Eger erti Ramazan aýy bolsa, men arada diýär. Eger erti Ramazan aýy bolmasa men arada dädiýe. Şoň menen ýatdyýa. Eger pakat şo niýet bilen ýatsa, erti Ramazan aýy bolsa da men niýeti dogurdy. Şon baýat qat'y niýet bolmaly. Eger Ramazan aýy bolsa men arada, Şaban aýy bolsa da men arada dädip ýatsa, o niýetden niýet bolýan däldir. Ya meselen
Ramazan ayının içinde erti doktora varacak. Eğer erti doktor pezeşk kurs verse onna arada der. Kurs vermese men arada tuttum. Ya bir de olmadı. Niyetin tut arada deyip. Erti doktora barsan var. Doktor açmalı deyse açamalı, kefarası yok. O fakat bir gün qadası var. O da zaruri açmalı olsa, musulman doktor olsa. Adam saqış çeynemek. Bir tor ulamalı dereri yok deyip aytya. Ol qadim saqış, aq saqış değil yani. Onu çeynenin men içine zat gitmeye. Bu malık şikli adamsla onun süyücülüğü tamam içine gittiye. Ve bu malık saqışlar çeynemek ol ağzını açıyandır. Saqış akşam çeyneden çeynemeli, günlük çeynemeli değil. Ramazan ayının günlüğüne niyet edipdir, arada tutupdur. Keyfine ağzını açsa ona keffara da vacip oluyor, qada da oluyor. Qada bir gün tutmalı. Keffara ne? Keffara şol adam 60 güllab, 2 aylab, iz ve iz bir günne kemmencik. Eğer 59 gün tutsa da 60 gün başlamasa yine qayta başlamalı. 60 güllab, iz ve iz arada tutmalı. Arada tutup bilen ab. Onna 60 nefere her gün subhane bilen şam vermeli. Yoksa da her gaysına baş fitre miktar vermeli 60 nefere. Buna diyalı keffara. Yine bir kan molyan mesele. Günnil ağda arada dehret kılıptır. Ağdın bir form öl yanak soğuk bolýada. Bir tor doğasla pakirle dol tükürýäle. Şon judunsa ağda açılacak yanak tükürmek gerek değildir ha. Dehret kılyan gidi vermeli, işin bilen bolu vermeli. Ondan şu ağzını suva yanak vasvas valiye tükürüp tu 3-4 gedek yok tükürmek gerek değil. Meriz bolsun, misafir bolsun, uzurlu bolsun, her ýagdaýda eger Ramazan aýyda bolup ağzını açsa öýde iwişek bolýan bolsun ya hatta zaruri qurs atjakda bolsa hükmen mahfiyana bolsun. Oğrinça bolsun. Hatta öz erhileyde bolsa, enedäde de bolsa, oğulgyda bolsa görmesin. Halbat oğrinçasdan atsın qursun nady. Ya iwişen bolsa, meriz de bolsa. Ay mena oňa maktip merakan arasyna alyp oturmasyn. Ağdyga anapdyr. Qan içine gitipdir. Eger heýwere az ýöne bir tükürük saralar mikdarda qan bolany bilen ağda açylmaýar. Ýok heýwere qyzylgan kan giden bolsa, onda fakat bir gün qada etmeli. Selallige turupdur, erti arada tutsak deyip. Niyet etmendir, niyet yadından çıkıptır. Niyet gerek ya. Selallige tursan şoň özi niyet da. Men niyet etdim, daňatandan ta gün ýaşaýança arada tutmagy falan. Onu aýtmak asan lazım da, aýtsaň aýdamaly. Ýoksa selalligiň özi niyetdir da. Tarawih namaz. Musulman dogalla. Awwelana günnid arada qıratdy ýok. Ramazan ayı reptiva, emma günnil arada repti yok. Ya uzurlu ya başka zat bilen ağzına çıptır, akşam tarava gelmeyecek bolsa men bunu arada tutmadım deyip, yok, bir iştiva, bir. İkilencisi, hatme gitiyen doğasla, musulman doğalla, 6 gün hatme gitecek, sonra tarava varacak ya boynundan savulya, beytme. Necile cemaat bilen okulup duran nefil namaz. Doğru sünnetin bitirin, hak ta'alan kelamine işleyin deyip hatma varsan qovdat. Sonra men tarava boynumdan ayrılsın deyip hatma varmak ol uğur değildir. Her giyecen öz başına soğabı var, her giyecen öz başına bereketi var. Neme deyip ondan kalmadı. Tarava hem erka adamlara sünnettir, cemaat bilen. Zinanalara da yeke. Zinana yeke okuysa, cemaat bilen okuyanından 27 beraber soğabı kendir. Erka adam cemaat bilen okuysa yek okuyandan 27 beraber sogabı kendir. Denanına da hükmen taravalarını okuysunlar. Her iki reketten salam verip yanlışlık bolsalar yatsysını okuysunlar. Witir namazını okuysunlar. Tamam boldy da. Indi 10 tane fişgan çöpi ya 10 tane nohut birat yanına alıp koysun. Her salam verenden birini geçirsin. Her 4 reketten ne? Bir subhanallah aýsyn. Tesbih bir aylam çıksın. Ya bir elhamdülillah ayet çıktın. Ya Allahu ekber ayet çıktın. Her 4 reketten oturan yerine subhanallah. Ya elhamdülillah. Ya bir sefer Kur'an her namazda waliya. Her 4 reketten oturup tesbih elhamdülillah ya Kur'an'a meşgul bolamaly. Yani hükmen sünnettir. Bir adam Ramazan ayının günlüğünü Hudaýym farz etdi deyip tutsa, akşam tarawany Peygamberimizin sünneti deyip okuysa, eneden nogma günahdan pak boldy deyip aýtýar. Sahih hadis Peygamberimiň aýdan keldi.
Hava qaramıqmış. Gün yaştımı qadip ağdın açı yoti hadir gün yaşana. Ya danatan nädir dip. Selaligi yoti bir denişte görse qamat dipdir. Bulara kefaret yok, fakat qaza vardır. Ağdaçar vaqtda adan çekoti. Sukut. Adança cevap vermek sünnet. Adança ne maysa sen ayt. Allahu ekber, Allahu ekber. Sen Allahu ekber, Allahu ekber. Adançın aydanını sen aysan, sen adan çekenin sevabı vardır. Olacak. Birce hayya alel salah, hayya alel felah diyene la havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah diyamal. Başka yerlerde ne adan çekse sen aydı vermez. Hükmen hürmetini saklamalılar. Adan çekilenler, adanın hürmeti saklanmani. Gurrun edilip duranmasa ya önküde meter gurrun kaldırsan ahir demde can çıkacak bolunu can kıyılık bilen çıkar musulmanın onun dererine olur diye musulman da olur ayet etmeli zaten. Bir yerde mescidin hürmeti adan qamadın arasında her haçan moltun cemaat kærrak bolya mescidin içinde asıl dünya gurrunda bolma var. Yine adanın muhim meselesi vardır. Adançıla arada tutyan musulman da olur. Qatı bellemeli zaten. Elhamdülillah 30-40 yıllık tecrübe edip dan haçan atiye gün haçan yaşayıp bir bernamaları yayratyalı aranızda. Olqon bir nığmat soňaýdy. Şu bernamadan hükmen istifade edelim. Oham meselen saat 5'te dan atiye dip meselen şu bernamada ýazylmış. 5'te dan atiye dipdir meselen. Men sen wazifaň näme? Ha, 5'te dan atiye diýen bolsa, men bir 5-10 naga öňçek ihtiyat edeýin, şondan 5-10 naga öňçek çykneýin, iýip içmeden diýmeli. O beter dagyk dädir, 5-6 dagy ihtiyat özümiz etmeli bolar taýym. Bula bir, ikilenjide adançyla bu barada jedel gerek ýa-ki diniň murruny. Dan atiye saat 5'te diýip ýazylypdyr. 10 naga geçirdi adançyk. Yok, qağıdı diye, şuna danatdı deyiptir, menne danatdı adan çekecek diye. Bu 5-10 naga ihtiyatı var onun. Dağdan şayet 5-10 naga önçek yazılanmalısın. Berzi 10 naga geçirin. Adançıla, hükmenle eşittirin adançılara. Bername bağ olsa, şu bernamada meselen saat 5'te danat yayıp yazılanmalsa, berzi 5'ten 10 geçirmeli olsun, adan çekmeden düşüreyim. Bir vakta, vaktinden önçek adan çeksen, ol adanın adan değildir ha, ol adanı qaytalamalı olyandır. 10 naga sonra çek. Dakik vaktine düşsün. 15 dakika sonra çek. Abbasım okuyacak değil mi namazını? Cemaatin menen maslahatlaş, adanı çek de qamadayt cemaat bilen namazını okuy. Aradaki dakik bername bilen adan çekmeli olsun. İhtiyat etmelidir hükmen. Yeni bir yerde hani öreylin adan çekiliyor mu? Yo adan çekenek onu iyi verin diye. Adan dağdan 15 dakika 20 dakika sonra çekiliyor. Yöne açıqarlığımız bolamasın. Adanın meselesi başka. Aradan selalığın meselesi başka. Adan neylen köplen Türkmen mantagalarda dağatandan 15-20 dağa sonra çekiliyor. Qowsu da şu. Ama selalık diýenin dağdan öňçe tamam etmeli. Dağ atmaqa ağdın bekli olmalı. Dehretilce gede boring. Dehretilce getseniz bereketli bolar. Öýüňiz ırsgallan dogly bolar. Dehretli diýen adam namardadar bolmar diýipdir Peýgamber. Dehretli diýen adam imanly gider diýipdir. Ýene bir ulqan olja. Bir tätil günüňiz ötüşde, jumga gün işde, ömrüňizde bir çeýdekde bolsa. Peýgamberimizin özüniň mübarek aýdan kes musulman dogalla. Her kim, her musulman denana erkadam fark etmeýär. Mescitte erkadam denana öýünde erti namaz okuyandan sonra gün dogýança Hudaýyň ýadyna salyp ya dersi bilen, ya Qur'any bilen, ya tesbihsi bilen meşgul bolsa, gün doğup bireme gün ýokarrak çykanyna 2 rekat namaz okuysa, bir 2 rekat. Kanat lehu ka ajri hajjatin we umratin tammatin tammatin tammatin. Rawahu Tirmizi ve hasana. Her kim erti namazyny okuysa, erkadam mescidde denana öýünde gün noğyançada şu taada oturan yerine oturup tesbih bilen, Kur'an bilen, ders bilen güýmense, ibadete meşgul bolsa, gün doğandan da 10 naga sonra gün bir mescid ýokary çykanna 2 rekat namaz okuysa, bir hac ve bir de umra öýde de tekmil hiliniň sogaby bar diýipdir. Peýgamberiň özüniň mübarek aýdan kes. Yarım saatda ele gelýär. Ramazan aýy bir fursat, bir tätil günüňizde düşse de, bir hewara
bir gedekde bolsa, ömürde de bir gedekde bolsa inşallah etten galın. Hudaý Taala Erhamur Rahimin. Yarım saatte bir hac, bir umra, o da tekmil hili wajib. Başardığımızdan gowa adamlar bilen yoldaş bolaylyň. Araday beýleki wagt her haçan bolsan, hassa araday ýit güllerde, ýit güllege liýaqa, ogul gyzla denanala öz adamsylarynyň, öz ärleriniň, öz ulkan dogallarynyň ýagdaýlaryna raýat etseler, bir heýwere türkmen ýorgunyma görä aýak uzatmaly, o bennek agram salyp berge girer ýaly dep, bir heýwere egin maşlarda ýa başga almalyda tezyinatlarda agram düşürmäge görelin. Ýit güllerde behterin fursatlar hukman kepleşmeýäniň de bolsa bir salam aleyket. Sen salam aleyket ediň men aňyrtyň gözüýe bir 3 gelek bir salamyň bar boýnundan sowulsan hukman dogana baryp duraýlyň. Hoş ahlak bolmaly, salamlaşyp durmaly. Erkadam menen, denana bilen. Ahyrkysı da Peýgamberimiz aýdypdyr: "Ey denanala, siz sadaka kän meriň." Bir adamyň kaýgysy, bir adamyň pikri, şu zeýif garip hanawadalyň pikri bolsa, şolaň iýbiçgisini ýa egin maşyny tekmilleme bolsa, şolary donamak bolsa, Peýgamberimiziň aýdan kefi, şol adam din ýolyna kafirle bilen urşup beren ýaly, giýje daňat ýança ýadamany namaz okyp beren ýaly, ýylon kaýada ýaltanmany arada tutup beren ýanyk sogabadyr diýipdir. We bir adamda musulman doganyň işinden çyrim ýortsa, bir musulman doganyň ýeňiljek iş düşüpdir, edari bolsun, beýleki bolsun, Hudaý üçin şonu bitirse, çe ýeňiljek bolsun, çe agyr bolsun. Peýgamberimiz aýdypdyr: "Şo benneň, şo musulman doganyň çe öz içeriňiz bolsun, çe daşaryňyz bolsun. Şoň işini bitirseň, şoň sogaby men mescidime gelip Medine baryp, Peýgamberimiziň mescidinden çykmany 2 aýlap oturup ibadet etmeden de sogaby känipdir." Medine var, Mescid-i Nebeviye var, Peýgamberimiziň mescidinde 2 aýlap çykman oturmadan bir musulman doganyň işini, hassa garip doganyň işini ýola salmagyň sogaby känir diýipdir.